Salam. Etişlerin ağatına batlyk adamlar bilen barha öňe barýan, garaşsyz, baky bir tarap watanmadyň mehriban adamlary edip illeşler. Şeýle ötüşlere, özgörüşlere betlenýän zamanada biz siziň her biriňiziň berk jan saglygyň, maşgala ojaklaryňyza agdy berligiň, rızkal döwletiň ýar bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Berkarar zamanada Türkmen halkyn şeýle bolelýän durmuşda asuda watanda ýaşaýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahraman arkadagymyzyň, arkadagy gahraman serdarymyzyň janlar sag, berent başlar aman bolsun. Şeýle ýaxşy arzu niýetleri bilen 27 iýun Medeniýet we Tuňa deşgärleriniň şeýle hem Magtymguly Pragaýynyň şygyryýet güni münasibetli Balkan welaýat baş bilim müdirliginiň gurnamagyna Türkmen pedagog topary hemde Balkan welaýatynyň gyllar we detrawynyň bilim işgärleri bilen bilelikde Magtymguly dünýäniň akyldary atly söhbetdeşliginde başlaýar. Biziň ilkinji söhbetdeşimiz Balkan welaýatynyň gyllar we detrawynyň 11-nji orta mekdebiniň mugalimi Seyran Seýitmamyat. Muallim ilki bilen yetip gelen Magtymguly Pragaýynyň şygyryýet güni şeýle hem Medeniýet we Tuňa deşgärleriniň güni münasibetli sürekden gutlaýaryn. Muallim Magtymguly Pragaýynyň dörediciligine setlenmedik ýatyjy şahyr ýok bolsa gerek. Şolar dogrusyna görüňärseňiz. Başdyna dogry gelýär. Magtymguly Pragaý şeýlere goşuk etirler bar da 5 ýylda bir kitap ýazan işimi başlar gelip goýran edipdi. Indi şu 5 ýylda bir kitap eden işleri şu düşman solanna goýran bolmagy, her wagtda şoň kitap görünüşini, golýatma görünüşini getirip bilmämekler şu döwürdäki bir kösençlikler. Indi häzirki döwürde gahraman arkadan gahraman terdarynyň paratatly başlygyna häzirki döwürde Magtymguly Pragaýynyň kitaby gadel, Magtymguly Pragaýynyň kitaby barada gurrun ýok. Ähli kitapxanalarda ilki kitap başı bolup Magtymguly Pragaýynyň kitaplary tom çykarylýar. Diňe oberdäli Magtymguly Pragaýynyň dörejiligini derňeýän bir Magtymguly şunaslaryň, dilçi edebiyatçy alymlarynyň kitaplary. Şol sanly dörejilik adamlaryň Magtymguly Pragaýa başlap ýazan eserleriniň özünden şu kitap geçiremedi ýa-ni enişe bir kitaplar okuyjylar köçüregine el ýeterler. Munyň özüne hem diýmek, munyň özü Magtymguly Pragaýynyň häzirki ýolda şu gahraman arkadagy gahraman serdarymyzyň parasatly başlygyna Magtymguly Pragaýynyň terhebine galmagy bolup durýar. Diňe bir mundan näl, eýsem 2024-nji ýylyň şu Magtymguly Pragaýa bagşlanmagy şeýle hem Magtymguly Pragaýynyň heýkeliniň gaýsyna daha bolup dörenmegi bir aýdalarymyzyň ýene bir aýdyň sababy bolup durýar. Şu Magtymguly Pragaýa goýulan formatyň, goýulan sarpanyň Magtymguly Pragaýyny dünýä çykarmakda alynyp barýan beýle işleriň salydy. Magtymguly Pragaýyny dünýä çykarýar. Magtymguly Pragaýa hem Türkmen halkyny öldürüjligi bilen dünýä tanatýan bir beýiklik, ägirlik bolup durýar. Şimdi ýani Nusra edebiyatımızın büyüğün tutuculuğuyla katı doğru bellek geçmeli. Magtymguly Pragaýa Nusra edebiyatımızın görünüp ökil olmak bilen şertlerinden onun büyüğün tutucu, onun kökününe, tütününe duran bir şahsiyet bolup durýar. Şu agatda beren soraňyza kybap, şeýleler, goşuk tetirleri ýazmışdy. Italmada Akmuratyň şeýle goşuk tetirleri bar. Halipam, sen menden bolgun habardar, şygyryýet gününiň çoğunyna gözüm. Aşk mülkünde ikrar edilen serdar, nefesin götüren tuğunna gözüm. Täte gynasada janlary, yüreginden öner aýdýanlary, kim barlydan gözlär şadyanlygy, garyp keminäniň kökünne gözüm. Wehine alyrmaz bu hala düşün, gowgaly yüregim, gowgaly başym, sarpasyny saklap bu gara başyň seýdiniň turgan gokunna gözüm. Aydımlaryň baş perdeden aýtmasam, Müsrede goýsalar gaçyp aýtmasam, watan söýdi diýmän dostlar şeýitmesem, deliliniň çeken akynyna gözüm. Nokatda tutular oturagurysy, menem şu ýollaryň ýetip ogurysy, däillerin biderek tetrogurysy, beýik Pragaýynyň ruhuna gözüm diýär. Evet, tamaraqlar soşuklar Nusra şahyrlarymyz aýdyp iň soňuny Magtymguly Pragaýa bilen jemle. Çünki Magtymguly Pragaýyň ýaşlasynyň kökünde özenine durup çalan ýaşlasyny bir götürüp duran beýiklik bolup durýar. Ine ýam şu şahyrlaryň dörejiligini Magtymguly Pragaýa ýüzlenen yerleri bagtly sözünden şoş bilen akyn başlap bilýär. Şeýle hem Magtymguly Pragaýynyň heýkeliniň gaýsyna daha bolup dörenmekden
Kahraman arkadağımızın tarafatı başlanmışları bilen arkadağlı kahraman serdarlığının tarafatı baştorluğunda edilen büyük işlerin bir yeri oturuyor. Kelim Ruhanetlerinin şeylere koşku etirleri var. Yön avru ulu değil, juda ulu sen, dağ oğlu, dağ şiirin martım ulu sen, sonun için saylap dağışlan ulusun, yasadık biz senden dağın yaşasın, şeydip dağ üstüne dağ olup oturup, gümüş suva vakıp dağını atırı, geçte de üstünden nung-nunglap atırı, alırsın alkıştan, tayın yaşasın. Elbette, şu Kerem ağanın yazılmış koşuk fetirleri, ençe yıllar bundan Allah diýersin welilik bilen aýdylan fetirler ýaly bolup ýangan. Çünki dağ üstüne dağ bolup näme mahmud Zagyndyň heykeli näme her wagtda döredi. Şeýle hem Beyik şahyrymyz Mahmud Zaga esasan geçen asyryň edebiýatyna ýani 20-nji asyr, 19-nji asyr edebiýatyna ýüzlenmede Mahmud Zaga şonuň görüjligine ýüzlenýär. Anta Nurmur Asarxanyň kitap hekaýesi, ählimde näme, ählimde bilýär. Şu kitap hekaýesinde kitabı Türkmen halkynyň goýan gadyr gymmaty şeýle bir uly beýan edilýär. Ýani Welmurad ağa bilen beýan edilýär. Diňe o däller şo gelip gelip sonra şo tümnälen bir maşgalany etip oturulan bu diýany çalşylan kitap Beyik Mahmudynyň kitaby bolup çykmagy, eýsem Mahmud Zagynyň üstü bilen Türkmen halkynyň bir kitaby, ilymy, bilimi, dörüjligi goýan sarpasyny ýa-da Nurmur Asarxan diýen Munun hem yazıcılarımızın, şahirlerimizin matmulukta koyan eğer kulu formatı, sarpası bolup duruyor. Şeyde hem matmulukta Praga yöndürücülüğüne yüzlenen şahirler dine var. Bizim Türkmen halkımızın ölçümüne değerliysem taşıyır. Şahirlerin hem matmulukta dayalan eserlerini aytman geçmek olmaz. Hem mektepte hem öwrütde okuwçylara yardım berýän Garagalpak şahirynyň goşgusu var. Pragyň okanymda aýdar edim her zamanly nowkanlar belgiler onda sözüm togap kılar edim diýär. Elbette bütün Türkmen halkynyň däl daşy ýurt şahirleriň başga milletleriň şahirleriň hem Mahmud Zaga goýan sarpasy oňa ýüzlenmegi, ony özüniň ruhy halifasy atar etmegi bolup durýar. Aýdalandyr, olar aýdym sağlar. Bundan başga da şeyler bir goşgu fetirleri var, ýylgy türkmen goşgu fetirleri. Asman tutup gün yakyn yaşara, näzik şemal taýyp birdi içere, dağın üstündäki elem oşara Pragynyň çeken ýaý diýdiler. Akla kalakuny dara diredi, diýdim, bu mazary özün ýerede, ruhu asman bilen zemin arada cennet bir Pragynyň jaýy diýdiler. Ýylgy durdy, şeyler goşuk fetirlerini beýan etýär. Mahmud Zaga ählimizin bir ruhy halifamyz bolup durýar. Ähli ýazy şahirleriň ruhu halifasy, ähli bir Türkmen halkynyň bir halky üçin hem ýol berýän çeldi, akyllar bolup durýar. Mahmud Zaga öz eserlerini, ýagny halky eserler bilen halkymyzyň aňyna galan bir şahir. Halky eserler, ýagny halky eser bolan halkdan alynan, ýagny halkyň ağzyna aglaýan, halkyň bir buýsanjyna beren, ýagny umman halkdan çykan eser bolup durýar. Mahmud Zaga halky eserler bilen halkymyzyň aňyna galan şeýle hem felsefe eserler bilen hem dünýä halklarynyň bir aňyna galan dünýä halklarynyň arasynda Türkmen halkyny dünýä çykaran şahirimiz bolup durýar. Häzir wagt Mahmud Zagynyň bilýär rus dili, ingilis dili, Hytaý, hindi, ermeni dillerine başga da näçe dillere Mahmud Zagynyň kitaplaryny terjime edilmeli, şu dillerde neşir edilmeli. Mahmud'un dünýä goýadyňy bize akyndyr esas görýär. Mahmud Zagynyň şolaryň goly almasynyň, UNESCO'nyň dünýä hakykaty sanyny goşulmagy, ýa bolmasa Türkiýe guramasy tarapyndan 2024-nji ýylyň Mahmud Zaga bagyşlanmagy üçin ýaly uly bir agryly halkara guramalar tarapyndan Mahmudynyň bir gaýdylanyň ýene bir aýdym tutnamasy bolup durýar. Anta ne her wagtda mektepde Mahmud Zagynyň öwredilişi barada bir mektepde okuwçylara, şeýle halk üçin bir wagt nasihatlary olaryň bilen Mahmud Zaga ýüzlenip heme ähli ugry ösdürmekde aýdaly şu okuwçylaryň watançylyk ruhyny terbiýelemekde ýa terbiýeçilik ähmiýetli bolsun. Üstünlik babatda Mahmud Zaga ýüzlenip şu okuwçylara sapak başlap berýär. Mahmud Zaga başlanan sapaklar däl, ýani sapak geçenlerinde bu temalar däl üstünlik bir esere üstünlik bir sapak ýerşek bolanmyzdy. Öňden Mahmud Zagyny
bir çelge edinip ýolan ýol görkeziji alyp bilýär. Bu hem matmuly pragynyň juda köp taraplylygyny, onuň dürüstlügini juda ýeňdigini ýene bir aýdyň misal bolup durýar. Muallim sizem diňe bir pedagog del eýtim şahir hukmynda tanalýaňyz, ödürüjüçiligiňi başgalaryndan okap berseňiz. Başlyna her wagtda wasbedere taryhlary, watanymyz bar, gaşman arkadaşlygyň arkadaşlyk gaşman terdarmyzyň paratatly başlygyna ýa-da nazarlayan, paratat, atuda, abadan diyarımız var. Ha, vatan otuna skoşkunun hak vermekçi. Uzun köçelerine ädim bilen ölçeýär, elir vatan çygarlarma adım bilen ölçeýär, garlaryna gömüldügüm, ýagşylaryna edildigim, şatlyk, hussan, bahar senne, sen bilenler edildigim, Şahir Halil buuşlugyna dolur ýazdy gülçemenim, elir vatan sen bakaňa hiç tat bilen ölçenerin. Asla senin bakan bolmaz watan, sen garip dälsin. Menim ile baý bolmanyň sen men garip dälsin. Amin senin asmanyňa baka aşyk bir guşturun. Men watansyz bolsam eger ýolsuz galan deguşturun. Häzir wagtda gahman arkadaşlygyň gahman serdarlygyň paratatly başlygyny matmuly pragynyň şygyret günüň ýylla bilen geçimine uýardy. Alaytada medeniyet we atmosfer işgärläriniň hep güni şahit bilen birlikde bellenip geçilmeli matmuly pragynyň bir tertibine galdyrylmasy bolup durýar. Matmuly praga goýulan format sarpy, ýani bizim bir şahyrymyz, bir akyllarymyzyň üstünden edebiýaty, dürüstlügi sunmagy goýulan sarpy bolup durýar. Ha şunuň ýaly edebiýatymyzy ayaga galdyrýan bir edebiýatymyzyň hak goragçysy bolup edebiýatymyzyň, sunmatymyzyň, medeniýetimiziň ösmegine, pajarlamagyna, halkymyzyň başylaryň bilen dünýäde tanalmagyna, dünýä çykmagyna uly mümkinçilikler beredip berýän gahman arkadaşlyk gahman serdarymyza alkyşymyzyň çägi ýok. Şunuň ýaly ajaýyp döwürde ýaşadýan, dürüstlük bilen meşgullanmagy, ilm bilim bermäge, bir özüni täminleşdirmäge uly mümkinçilikler beredip berýän hormatly prezidentimiz arkadaşlyk gahman serdarymyzyň, gahman arkadaşymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, başlarynyň dik bolmagyny, ýylyr tählikleşlerini mundan ýa-da rowaşlyklary beslenmegi sürokdan arzu edýär. Muallim beren gazaply hem täsiri gurulmagyňyz üçin minnetdarlygymy bildirýär. Galamaňyz ýet bolsun. Sadyn ruhly, ilmli, bilimli, giň dünýä garaşlaryny netirler terbiýelemekde alyp barýan ýeňil bolmadyk işleriňizde üstünlikler ýar bolsun. Sag bolun. Mehriban ýerleşler, edip vatandaşlar, sohbetdeşligimizi Balkan welaýatynyň Gyllarwa detragynyň 11-nji orta mekdebiniň muallimi Süleyman Hanýeli bilen dowam etdirýär. Muallimine matmuly pragy türli temalarda öz goşgularyny bize miras goýupdyr. Esasen şu goşgularyna watançylyk tematy hem erşargaçylyk geçýär. Şahyryň dörediçiligine watançylyk tematy boýunça ýyleşlerimize gurulmak. Başlyna Türkmen edebiýatynyň nowuşgunly almak täzine deňelen matmuly pragynyň dörediçiligi barada sohbet etmeli bolsa aýdara diýerler. Söz kän. Sebäbi Orta Aziýa halklarynyň içinde milli şahyry bolan halk diň türkmenlerdir. Olu matmuly pragydyr diýip belläp geçýär. Dünýä meşhur akyllar, bertalsyň aýtýan sözleri. Elbetde matmuly pragynyň mektebine geçip matmuly pragyny goşgularyny öwrenip matmulyşunas bolan alimlerimiz bar. Matmulylaryň Türkmen Döwlet Üniversitetiniň professor muallimi Amanetdäs Şehnetdäs şeýle baha berýärdi. Matmuly täze türkmen mentallygy esaslanýardyr diýär. Bu diýmeklegiň özüm matmuly pragynyň dörediçiligine goýulýan äwat uly sarkaryň nişany. Indi matmuly pragynyň dörediçiligi bize näme öwretdi? Matmuly pragynyň goşgularyna düşünmeklik üçin şeýle aýdylan söz bar. Her bir şahyryň dörediçiligine, öz dörediçiligine şahyr özüni beýan edýär. Goşgulary diýen adam özüni beýan edýär. Elbetde matmuly praga düşünmeklik üçin onuň ýaşandygy bilen bir hatarda onuň ýalan goşgulary esas bolmagyna bolýar. Matmuly pragynyň goşgularyna kysar, goşgularyna ägerlik, beýiklik ýerinde ýerleşýär. We goşgularyň sözlerinde däl, we sözleriň arasyndaky many goýarlygyna ýerleşýär. Matmuly pragy goşgularynyň many goýarlygyna aralaşmaklygy üçin çuňur, ilmli bolmaly, köp ilmlerden habardar bolmaklygy talap edýär. Matmuly pragynyň goşgularyna berilen tesbirleri düşünmeklik üçin, onuň manysyna aralaşmaklygy üçin hökman suratda taryhy wakalardan, taryhy şahsiýetlerden habarly bolmaly,
şeýle hem köp alımlardan habarly bolmaklygy talap edýär. Onsoň Mahmud Pragynyň goşgularyny öwrenmeklik arkaly bize çykan ilkinji pikirler elbetde her bir adamda da bolşýaly duygularyň naýgaşy tasaklanyň watançylyk duýgusy. Watan söýýän insanlar ýalňyz bolmaýarlar. Öz fikirlerini bilen beýan edesim gelýär. Ata watan ene toprak bolsarydyr. Kimdir bir ruhdan düşmeýän bolsa, bilen onda watan söýgüsi bardyr diýip aýdasym gelýär. Elbetde watançylyk söýgüsi bolan adam kalbyna watançylyk söýgüsi bolan adam ruhdan düşmeýär we esasy güýç watandan alýar. Watan oň üçin bir esasan dörejili adam üçin ruhy çeşme bolup durýar. Onda Mahmud Pragyň dörejiliginden watançylyk temasyna aralaşmaklyk bu eýem watançylyk, watan söýmeklik, watançylyk mektebiniň bir büyük gözbaşy diýip aýtsagam ötegeçdigimiz bolmasa gerek. Mahmud Pragy öz goşgularynda karar döwlet bolmak, bagtyar il bolmak, agly bir erkana döwlet bolmaklyk baradaky pikirler goşgularyň içine ýaşarga çykyp geçýär. Hususan da gidici bolmadýan goşgularyň şeýle diýär. Gel köňlümden saňa nasihat kılay, watany terk edip gidici bolma, özüňden ýetip bir gaýrynamadyň kılmasyna gulluk edici bolma diýär. Esasy maksat erkana agly bir döwlet bolmaklyk. Döwlet bolmaklyk üçin hem halkyň agly birligi, serdar bolmaklyk, belli bir agzat goýup bir hereket etmeklik üçin halkyň öz başlyk döwleti bolmaklygy, ýöretme bir serdar ýolbaşçynyň bolmaklygyny Mahmud Pragyň dörejiliginden däl, onuň kyblasy döwletmänik azadyny eserlerinden hem esasy pikir ýaşarga çykyp geçýän pikir bolup durýar. Mahmud Pragy Türkmen binasyň goşgusynda şeýle diýär. Gurduğum aslynda bilgil, bu zeminiň myhydyr, erer ol erkin mydam, budur Türkmen binasy diýär. Türkmen binasyny Türkmen döwletiniň ýyllaryň, asyrlaryň jümmüşinde ata-babalarymyzyň ençeme ýyllyk, 8 asyrlyk arzuwynyň hasyl bolmagyny arzu eder. Öz başlyk döwlet bolmaklyk diýilýän zadyň özi pederlerimiziň arzuwynyň wysal bolmaklygy. Biz häzir şeýle ajaýyp döwürde Mahmud Pragynyň arzu goýulan döwründe ýaşaýar. Şeýle esretli zamananyň hüzürini görüp ýaşaýan ýaş nesil, bagtyar nesil. Biz elbetde öz dörejçiligimizde Mahmud Pragynyň goşgularyndan ilhamlanyp, hususan watançylyk barada goşgularyndan ilhamlanyp, ýazan öz goşgu seterlerim bilen dowam etmekçi. Arşy aglam hikmetine uçuraşan, kuş diline sayrar zıvanın senin, güftar açıp haýsy ýana ugrasan, iliň derdi bolup ganyň senin, tüm geceler çeken ah feryadyň, diňe ýurdum diýip zarlanlar biler, asyl ödenme Pragy adyň, aşk dagyna çykyp ağlanlar biler, azat il gözlediň erkin güzerde, şamu seher bidar erer diýdeleň, il namrat bolup umyp üzenne, şam çyrag dep ýol aktardyň geceler, iliňe bahş etdiň dille destanyň, dağ düzler unutmaz ýaşly çeşmeňi, eýýam össün, asyr dönsün ýyl saýyn, dağ şonda da saklap otýar keşmeňi, anha bugun arzu eden eýýamyň, ýurt ber karar, iller bagtyar çagy, döwrüň çalýar, parahatlyk mukamyn, tirsegine gallar, dinlep Pragy. Beren täsirli uruglaryňyz üçin sag bolan mugallim, galamyňyz ýyty bolsun, işleriňizde üstünlikler ýar bolsun. Bize şeýle mümkinçilikler döredip beren Mahmud Pragyň dörejçiligini öwrenmekde, okuwçylaryň arasynda ýaýmakda döredip berilen ajaýyp mümkinçilikler üçin Ahman arkadagymyza, Ahman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Ahman arkadagymyza, Ahman serdarymyza janlar sag, ömürleri uzak bolsun, tutýan işleri bundan beýle dowam etsin. Sag bolan mugallim, sohbetdeşligimizde gatnaşmak üçin ýene bir gezip minnetdarlygymy bildirýär. Mahriban ýerleşler, edip watandaşlar, sohbetdeşligimizde Balkan welaýatynyň Gyllar we Ditrawynyň 27-nji orta mektebiniň mugallimi Hanur Garaýew bilen dowam edýäris. Mugallim mektepde ýaş nesile Mahmud Pragynyň goşgularyny ýetirmekde uly işler alyp barýaňyz. Häzirki wagtda Mahmud Pragynyň ömür derejeciligine tegisli garaýşlar häzirki wagtda hem
ýigderli bir aýdylýar, bellenip geçilýär, türlü garaýşlara eýe bolup durýar. Ini edebiýat çok menne şahy Magtymguly Pıragynyň ömrü döretçiligine degişli bir garaýşlaryňy, pikirleriňi, illeşlerini bilen paýlaşsaňyz. Başka. Ne Magtymguly diýilene bir beýik akyllar şahyr, öňden görçi, weli bir adam şahsiýet bölüňe gelýärdi. Magtymguly ýetirdim mytga şerh köp aýdyşýarlar. Näçe okasaň-da onun şonçada täze many durluşa garaýşlar, durluşa düşünmek mümkin. Umman Magtymgulynyň derejelerini öwrenmek soňky nesiller biziň paýymyz bolup durýar. Magtymgulynyň şygyrlary häzir patda biziň alymlarymyz, dünýä alymlar tarapyndan öwrenilýär. Täze pikirler, garaýşlar, ilmi garaýşlar ýüze çykýar. Indi Umman Magtymgulyň derejelerini düşünmek gaty adamlaryň akyly ejir berýär diýip ýanşymaz. Çünki Magtymguly birliň sıryn barışdy, kämil tapsan kılgullugyny serişdi ýa-da Magtymguly sıryn çokdur, men neýläýin açan ýokdur, älimçi adam bermek, at geder, usullardan zahan halky at geder, ýa bir näçe setirlerini özüniň içinde birliň syrynyň bardygyny aýdyp geçýär. Şol sırlar hazinasyny açmak üçin açar gerek. Şol açaram biziň pikirimizçe bir 4 halkaly açar diýip özüm baha berýän. Şol açary birinji demek halkasy Magtymgulynyň derejelerini ýaşy bilmeli. İkinji hadis-i şerifleri, Kur'an-ı Kerim'de dini ilahiyat ilminden başın çıkmalı, mağrifet diye, tarikat diye, soğukçuluk ilminden başın çıkmalı. Üçüncüsü Arap Fars dilini bilmeli. Dördüncüsü edebiyatımızı, tarihimizi, bizim geçen şahsiyetlerimizi, Magtymgulynyň derejelerini her koşutuna diýen ýalak, her setirine diýen ýalak bar. Şol şahsiyetlerimiz bar. Şol şahsiyetler barda tarih maglumatlary bilmeli. Ne şonu Magtymguly arda käni düşünmek bolýar. Fursatdan peýdalanıp menem ine şu edebiyatçı muallim hökmünde talibede başy taýyny hökmünde şahir hökmünde şu Magtymgulynyň şygyrlaryny söýüp okuyan, ony halkymyza ýaýmakda da ine 40 ýyl bolýar, rahmet çekýär, halkymyza ýaýmakda rahmetimi gaýgyramyk. Şahyryň sözlerinde bir aýdymy ýerine ýetirip berýän. Yaralar halayıkları ey yaralar Müslümanlar ilenem ey yüreğimde damadın bildir ey bılva yolunun elinde halayım ey padren doylarla aydın bildir Hadret oynarlardım dildir. Bir gördüm Türkmen göçünde, müçhan barbar saçında. Yaylada yılkı içinde ilerem, bol taylanların ildir. Bol tayların ildir. Ya dünya
aklım çarşat valerhin mat. Ey bilin bağda yakarlar ot hadayen, ey kuru yanadığım gildir, kuru yanadığım gildir. Ey mağtum leysedim haktır, hak sebetin beren yoktur. Bak o çigitde oğul yoktur illerim, ey ocak gitip yurdun gildir, ocak gitip yurdun gildir. Ya o çigitde zürriyat yoktur illerim, ey ocak gitip yurdun gildir, yüreğimde delim gildir. Muallim sağ olun, owadığınız belentde ýanglansyn. Pragaýyny wasp etmek ýa-da jytyr şahir ýok bolsa gerek. Öz döredijiligiňizde hem Magtymguly Praga bagşlanyp dizilen goşgularyňyz bolsa, illeşlerimize okat berseňiz. Başüstüne 2024 yılda şu Magtymguly Praga'nın takım paykat unman Magtymguly Praga yılına şu Magtymguly Praga bağışlap bilen Magtymguly şirin dil dostlarım diyen goşgulymyz var, şonu okat bereyim. Sen beýiksin, kömüllerim naşytyn. Dünýä içre aşa galýan radım, miras koydum şagynlarym ýalçytyn. Magtymguly şirin dil dostlarım. Bağlarım bilbili bostanyna gülüm, akarda suw eserimde sen badım, atan ara dinin yürüdün yolun. Magtymguly şirin dil dostlarım. Kara daştan aragılı sayladım, çygyryp ol senin bar bugün şadyň, ulum bolsaň özüň artyk saýmadym. Magtymguly şirin dil dostlarım. Meňligiýdan aýra düşen günümde, çygyr bilen bastyň gussa perýadyň, baş egmediň hetdaq şanyň öňünde. Magtymguly şirin dil dostlarım. Aýrman elimden döwet alamyň, ýerine bagş etdiň golla barradym, taraşlap çaglatdyň köňle gelenim. Magtymguly şirin dil dostlarım. Bu supra jemully bagtyar halkym, sena edip billa arkada gadym, ýaşyl tulgun dünýä saçyp dur ýalkym. Magtymguly şirin dil dostlarım. Berkara döwletiň dünýä ýaňsally, barka öňe garşy batlan ýer ätim, senin 3 ýyllyk toyuň toýlanly, al ýerimden şirin dil dostlarım. Sağ olun muallim, galamaňyz ýetip bolsun. Ýeňil bolmadyk işleriňizde üstünlikler ýar bolsun. Şu pursatdan peýdalanyp biziň edebiýatymyza, medeniýetimize, sungatymyza şeýle çäkli tarpy goýýan biziň şahirlerimizi şu dünýä ýaýýan gahrman arkadaşlarymyza, arkadaşly gahrman serdarymyza bir sagawatyn aýtýan, olaryň döwlet ähmiýetli, ýurt ähmiýetli iş tutumly işleriniň mundan beýle kak rowas bolmagyny arzu etýän. Sağ olun muallim. Mehriban illeşler, edip vatandaşlar, sohbetdeşlerimizi Balkan welaýatynyň Gyllar we Detrawynyň 16-njy orta mekdebiniň müdiri Alyat Patlak bilen dowam etdirýäris. Muallim ine sizem bir halipa muallim hukmynda Magtymguly Pragaýynyň döredijiligi bilen içgin gyzyklanýaňyz, ine şu şahyryň dürli temada ýazan goşgulary hakynda ugurlar esasynda sohbetdeşligimizi dowam etdirsek. Hawa Magtymguly Pragaýynyň beýik akyllar şahyrymyz Magtymguly Pragaýynyň döredijiligi umman ýarlar. Magtymguly Pragaý, beýik Pragaý, Magtymguly atamyz ol öz öwüt nesihatlaryny
Pehim paykasları welilik bilen şygyryn üstünden halkyna getiren akyllar şahir. Magtymul Pragynyň hemmäniň bilşimi diýäli göredüzligi türlü taraply. Magtymul Pragy öz goşklaryny gülälik mollin aýdyp geçýär-de sözüm aňlan ýok diýip ümsüm oturma jahan giňdir çennan bilenine bardyr diýär. Indi Magtymul Pragynyň şol aýdanlatlaryny biz bilim işgärleri biziň borjumyz ýaş nesilleriň aňyna getirmeli. Egerde biz beýik Pragynyň, beýik akyllarymyzyň bize türkmen halkyna bir gudrat peşe çökümine berilen beýik akyllaryn sözlerini ýaş nesillerine ýetirip bilse, onu biziň ýaşlarymyz dünýä görürler ýaş bolup geçer. Şu mekteplerde şonuň her seterini, her goşklaryny biziň pikirimizçe Magtymul Pragy şu adam Magtymul Pragynyň şygyryet güllerine bagyşlanyp başga da bäsleşikler geçirýär. Şular hasam köpertmeli. Çağalar şol Magtymul Pragynyň her seterini, her goşkyny bilse, olaryň geljek durmuşam arasy pek halal oňat boljakly görüp durýar. Indi hemme temalaram derwayis, hemme temalaram durmuşa ýakyn, Magtymul Pragy hiç haçan könülmeýän bir güwher ýarlar. Ol öz döwründe şonu ýar bolup galan. Biziň häzirki döwrümizde de, geljekde de şeýle bol. Din nesillerimiz de Magtymul şeýle boluplar. Beýik Pragynyň ady dünýä ýaýrady. Öz Türkmenistan ýurdumyzda da Beýik Pragynyň ady ol köçelerde de, ýokary gujaýynda da, ýaşlar guramasynda da, itrapda da, ýa bolmasa bäsleşiklerde de, her bir ýerde hükman Magtymul Pragynyň ady gelýär. Ýalyan Ahryman Arkadağymyň kitaplaryna da Magtymul Pragynyň döredüzligi barada gaty bir diňden çuňur manily aýdylýar. Indi bilim işgärleri Magtymul Pragyny ýankaýçymyar, şol çağalaryň aňyna ýetirmeli, şonuň esasany edep terbiýe baradaky goşgularyny ýetirler. Döredüzligini gaty kän zat barada aýdylýar. Ol döwlet bir karar döwlet işlerini şunýany ýa-da bir ýaşlaryň sowatly bolmaklary barada. Kitap okan gullar magnydan doktor diye. Şunýaly edip aýdýar. Ýa bolmasa rahmet söýerlik barada. Ýa watan barada gel köňlüm nesihat kılay. Ýa ate ene barada şolar hormatlamak barada. Kim anjysa ate bilen enesi. Ýa bolmasa ýagşy kılyklar barada. Aklyň bolsa ýagşy sözle halk ýamany beýlardy. Uman ýagşylyklar, ýa watan söýmek barada. Watanyň topragy, ýani bilim işgärlerim aralap geçlerdi. Gel köňlüm nesihat kılay, watan terkip edilmeli. Şol watan barada. Ýa bolmasa tibigat barada. Gurgöniň, türkmeniň neşin ýaly, garagym çöli barada. O içinde goşukunda hayvanlar barada. Neşular ýaly, köp goşuklarda türkmen ýaşaýyşy barada doldup geçer. Magtymul Beýik Pragynyň göredüzligi umman ýaly hemen köp taraply. Biziň şonu ýankaýçylar çağalaryň aňyna ýetirmeli. Ol sözi gudrat derejesine ýetiren akyllar. Magtymuly Türkmenistan döwletimizde, diňe döwletler bütün dünýäde ýaşaýar, döwletimizde ýaşaýar. Magtymuly her bir ojakly öýde ýaşaýar. Magtymuly her bir türkmeniň ýüreginde ýaşaýar. Magtymul Pragy edep we terbiýe mektebi. Biz öz maşgalarymyzda, öz çağalarymyzdan şonu ýaly okudýan, bilim berýän çağalarymyz şu terbiýe Magtymulyň Pragynyň, Beýik Pragynyň aýdyşýar terbiýesek jemgyýetimiz bir uly beýik derejelere barar. Magtymul Pragy diňe bir günnogorun däl, bütün dünýäniň akyllary. Biz Magtymul Pragy türkmenligini, o biziň toprağymyzda ýaşap geçerligini buýsanmaga dol haklydyr. Beýik Magtymul Pragynyň uly heykeli Aşgabatda köpekdanyň eteginde elini kitabyny alyp ýörek gelýän şekilini şol sirlanyňda Beýik Pragy öz goşgulary bilen türkmen haklyna gelýär. Şol kitabyň içinde de edep, terbiýe, nisihatlar şoň içinde hemmesi ýyglanyr.
Şonu göreňde bir akyllaryň öz kitaby eline alyp türkmen halkyna, edil halkyna özüniň tüýen watanyna ädim bolup gelýän şekilde tutady. Şekillerine. Ne? Mahmul Pragy dan täsirlenip şahirlerimiz köp goşdular. O şeyle de ne şeýerde bir fitrayda demeli. Ses goşup sesine iýilim ulusun şahirler wasp ediýär türkmen ýaýlasyn. Okap akyllar maktum ulusun şu ýaýlada şahir bolmak bolar. Maktumlyň okap näme de bolsa her bir türkmenin bir fitir ýalasy gelýär. O ýüregiň joşuny beýan edesi gelýär. Kitaby ürjedip gelen çağımda ayağıyla gördüm hasar dağına, Türkmenin bilbili sığır bağına, kitabı ürjedip gelen çağımda Pragydyr deyip okanım. Mahmul Pragyň ýankaýsy diýär, ähli goşgularyň bizi has ýakyn, ýöne biz sehrada ötüp ulan adamlar bolamyzsyň, bize Mahmul Pragynyň tiýat, sehra, dağlar, düzler barada goşular has ýakyn. Ine şonun gurgöniň goşgusyny, ýa türkmeniň goşgusyny okanynda bir özümüz üçin ýazdan ýa-da hasal. Mahmuly welilik bilen beýik Praga welilik bilen türkmeniň şugunky ýaşaýan ýeriniň kartasyny çyzyp gitipdir. Ceyhun bilen Bahrahadar arasy çöl üstünden ýer türkmen. Ceyhun bilen Bahrahadar arasynda häzirki Baky tarap Türk garaşdyr, Baky tarap Türkmenistan döwletini ne. Bugün uly ötüşlere eýe bolup dünýäde tanalýan, hormatlanýan ýurtlaryň biri. Mine şu ýerde bir tehrany söýýän, tehrada ulan bilimi işgär hökmüne beýik Praga başlap ýalan bir goşy okat berýär. Goýuny gorly garagyndan getirdim salam Pragy, ilham joşdy ýüregimden dilimde dogam Pragy. Her sözüne yer çaýlan, fehimini il çoýunan, şygyryet şaty taýlan, dana hoşdylan Pragy. Ýedi iklimiň danasy, bimeçber ilham hanasy, türkmeniň akyl namasy şahiradylan Pragy. Gördüm dağlaryň ýagyny, dinläp summar uwazyny, daşlarda galan ýygyny öttüm, ýok arman Pragy. Fitirlen okan doýmaýar, şygyrlan bir park goýmaýar, bugün toýuny toýlaýar, garaşdy Mekan Pragy. Muallim siz diňe bir mektep müdiri, pedagog hökmünde däl eýten şahir hökmünde de biz tanaýasyz, illeşlerimizde muallim hakynda goşgularyňyza kap berseňiz. Ýaş watanyň geljegini, ýaş nesillerimiz terbiýeleýän muallim hakynda goşgulym okat beren bir goşguly. Mundan ýençe ýylyň sentýabryň biri ýadymdan çykan ok ilkinji sagat bizi garşylapdy mehriban insan edil şuňaly bilýär magat mektep parta tagta ýetgeşikler özümizden başga ählirat täsin tarlar harflary ýazyp başladyk täsin dogry ýazyp ters ýazyp täsin ýadymda birligi ýazyp bilýänni belimem gallyrman tronum tarsa ýazdym sen ýylgyrdyň soňra düşündim biriň taýajagy bakyp ýeterse şo ýylgyryp duran mehriban teşbin gödüňümde meniň henir mugallim her harfy adamda ýadyma düşýän ilkinji mugallim edil mugallim aklardan arasda çağa kalbanyň ýürek urgusyna deňiş bilýäňiz siz hem ate ene hem mugallim meniň üçin bolsa uly dünýädir. Sağ olun muallim, derejeliňizde istirlikler ýar bolsun. İşleriňizde şeýlekem ýaş nesile terbiýe bermekde alyp barýan işleriňizde rowajlyklara wetlensin. Bütün Türkmen halkyny ahryman arkadagymyzy, arkadagyl ahryman herdarymyzy, medeniýet we sungat işgärlerini, bütün Türkmen halkyny, medeniýet sungat işgärlerini we Magtymlygynyň
şygyryet günü bilen tüýsürekden gutlaýarmy. Türkmen halkyny bagtly gelýär barýan gahryman arkadagymyza, arkadagy gahryman diýerlermide. Türk tüýsüregimizden sag bolsun aýdýar. Bu ýolaryň her bir tutýan işleri rowaşlyklary beslerdi. Mehriban ýerleşler, şunun bilen magtymly dünýäniň akyldary atly gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Türkmen edebiýatyny, sunnatyny, medeniýetini ösdürmekde uly işler alyp barýan Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadagy gahryman serdarymyzyň janlary sag, beýlent başlar aman bolsun. İl ýurt bähweti alyp barýan işleri rowaşlyklara wetlensin. Hoş sag bolun, saglykda görşelim.